Magrupi dert bile. Gel köňül başyňy çykar dumandan. Ýeke galyň gam öýünni dert bile. Namart bilen uzak ýola gitmegil, başgaşa wer bir tewekkül mert bile. Çyn ärler iblisiň sözüne gitmez. Munapyklar hakyň emrini tutmaz. İman bilen şeytan bir ýerde ýatmaz. Neçik madar tapar goýun gurt bile. Can şehrinne ajal guşlary ýaynar. Köňlümiň derýasy mewjurar gaýnar. Gawan ogly doňuz bile it oýnar. Bew walasy satranç oýnar nert bile. Çyn derwiş köňlüniň bolmaz ýalany. Yaqin gelse ahir zaman nişany. Muny bilgil, iqrar saklar imany. Dawa artar, and içerler şert bile. Magrupi dir, 7 iklim çöl galar. Ne bew galar, ne han galar, kul galar. Ne dağ galar, ne düz galar, il galar.